Heýret çağalar. Häzir size Göroğlu epasyndan öwüdüň halas edilişi şahasyndan eşdirýäs. Göroğlu öwüjany Weýingamdan Çar dağlı Çanlybyla getirdi. Bir ay 40 gün geçen soň öwüz näsaglady. Ol bu ýeriniň suwuna, howasyna öwrenşip bilmedi. Garaz ol bu ýerde ýerlemedi. Öwüz näsaglan soň Göroğlu gelen gideniň ýanyna näsag halda ýatmasyn diýip ony haremhana Agaýunsyň ýanyna ekitdi. Agaýunsy öwüziň ýagdaýyna gowy seredip bakyp bejermek taşyrdy. Bir ay ýatandan soň öwüzjan ýaxşy bolup başlady. 2 ay ýatdy. Öňküsinden has gowy boldy. Bir gün Agaýunys öwüzjany bedemen geyindirip Göroğlu bilen 40 ýygydyň ýanyna uratdy. Göroğlu töre geçip oturdy. Öwüzjanam oň sag ýanyna oturdy. Öwüziň dabarasy dağa aşyp hünkar paça barp ýetdi. Ol öwüzi Göroğluň elinden almak hyýalyna düşdi. Hünkar bir aýýar garry babany ýanyna çagyryp, "Haw aýýar, Göroğluň galasyna barp gaýt. Pesini beýigini, ýagdaýlarynyň nähilligini bilip gaýt. Saňa 3 hepde wagt berýän idi." "Ýagşy" diýip aýýar gaýdy berdi. Ol az ýöräp, köp ýöräp, ahyr bir gün Çar dağly Çanlybyla ýetdi. Ol gelen güni daş işikden 40 ýygda salam berip girdi. Ertesi gelip bir çäýnek çay içdi. Soňky gün ýigitler bilen gümürýamir etdi. Garaz ol bular bilen öwrenşip gidiberdi. Bir gün aýýar pikirlenip görse, gelenine 3 ay bolupdyr. Ol paça maňa 3 hepde wagt berdi. Men gelenme bolsa 3 ay bolupdyr. Her adam bolsa barp paça habar mereýin diýip oýlandy. Aýýar baba bir gün zym uçan ýaly boldy. Ol hünkaryň gaşyna gelip salam berip durdy. Hünkar oňa: "Hay zaňar, aýýar, men saňa 3 hepde wagt berdim. Sen bolsa 3 ay gezdiň. Sebäbini düşündirip bilmeseň ýere gömerin" diýip haýbat atdy. Aýýar öwüdiň tarypyny getirdi. Bu gürrüňe hünkaryň öňküden beter göripligi artdy. Ol: "Eger kim Göroğluň öwüz ogluny getirip bilse, häzir 500 tylla berýän. Gelen soň bir ýap boýuna mirap belleýän, ýetişip oturan gyýdymam nikalap berýän" diýip jar çekdirdi. Bu galada gaýry lakamly Mustapa diýen bir serkerde bardy. Ol paçaň ýanyna barıp eger ö diýen eskerlerini berse, öwüz getirjekdigini aýtdy. Paça oňa goşunyň içinden esker saýlamaga yktyýar berdi. Gaýry Mustapa jadugoýlardan, aýýarlardan düzülen müň toply, müň şemhally ul goşun bilen Çar dağly Çanlybyla tarap ugrady. Çar dağly Çanlybylyň kyblasyna Mejnun dağı bardy. Gaýry Mustapa bu dağyň etegine goş basyp çadyr dikip ýerleşdi. Ähli topuna şemhalyna birlikde ot berdi. Yer sarsyp gitdi. Bugün mürdüğünü Göroğlu hem oň ýigitleri hem eşitdiler. Olar duran ýerlerinden ata kamçy basdylar. Bir belent dağa çykyp görseler, çöpde çöörde saan bar, Mustapaň goşunyna saan ýok. Bulary Mustapa da gördü. Ol goşunyna barıp, doga göýler doga bilen, jadugoýlar jady bilen, kement barlar öz kemendi bilen bolsun diýip buyruk berdi. Göroğlu urşun geňeşi bolmaz diýdi de 40'lara baş bolup Allah diýip düşmanyň üstüne at goýdy. Olar bir meýdan naýdalaşyp, gylşlaşyp uruşdylar.
Şo barmağını Öweljanın boynuna bir kemen, Göroglyň boynuna hem jüp kemen düşdi. Görogly kuwatly piyada. Kemendi zarbyna aldyta gitdi. Emma Öweljan welin kemende çolaşyp galyberdi. Onyança düşmanlar gerekli daş ellerine düşen soň Öweljanı orta alyp garasar çon ýaly gürläp ötägitdiler. Görogly bilen 40 ýigit hayran bolup galyberdiler. Görogly "Haw köse, inni muň geňeşin berdiydi." "Ay Görogly, muň geňeşi gala baraly, çay çörek alaly, harajadymy diýdin elle, ýerlerinden sürübereli." "Köse, gala barsak bir çökürs. Soňra bize galmak kyn bolar. Gowsy, biz ýagyň ýerinden galman gideli." Bular ençemegin ýöräp Hünkaryň galasyna ýetdiler. Bu gala 44 derwezeli gala. Görogly oň içine giren soňam ençeme wagtlap ýöredi. Görse, bir ajaýyp bag bar eken. Bu baga girip görse, daraga jasalypdyr. Onda bolsa Öweljan eli ýerine daňylan, boynu kementli dur. Muny görüp Göroglyň huşy başyndan düşdi. Ras gahar gelip beýnisi sarsyp, gyraty gamçy dartdy. Şo wagt şäheriň köçeleri öwe görmek üçin gelen adamlardan dolly. Gyrat gamçyň awusyna çydaman, nejesiniň garnyndan, nejesiniň ýeňsesinden masyp berbi wad edip barýa. Muny Hünkaryň peşşaplarynyň biri görüp, "Ay sehraý daňar, aty yaman batyr sürýäsiňle sen nip?" Ay paltasy bilen Göroglyň ýeňsesine ýapdy. Göroglyň gözünden ot çykyp gitdi. Ol ay paltany peşşabyň elinden gaňryp alyp, oň kellesiniň çykan ýerinden saldy. Peşşabyň kellesi zyňylyp honna düşdi. Ulu gala, paçaly şäher, adam marhyň berýär. Olar derru Göroglyň jylawyny aýlap tutup Hünkaryň gaşyna getirdiler. Oň bir peşşaby öldürenligini aýtdylar. Paça Görogla garap, "Hey ýagşy ýigit, näme üçin kelläni aldyň? Bir habary." diýdi. Görogly, "Tagsir, men saňa habarym berjek bolup gelýän. Men aslym Hädirbek Janly. Özüm bir baý söwdegärdim. Aýlanyp söwda edip ýörkäm Göroglyň galasyna da barýadym. Güllüň birine Görogly meni galadan çykaryp gowdy. Şondan soň menem söwdany goýup at minip, ýaraglanmyş aýlap Görogly bilen söwüşmäge çykdym. Onsoň düýün siziň öwgede getirenini eşitdik. Şeýdirem öwgede göreli hem tagsir paçahymy gutly bolsun diýelip bu ýere geldik. Galaňa gelsem peşşabyň ýeňsäme aýpalta çalýar. Men bärik özümi urdurmaga, horlatmaga geldimmi tagsir? Men size salama gelipdim. Inne ha gulluk." Paça Göroglyň ganyny geçdi. Ol Hädirbek Janly mehmanyna öwgediň öz hyzmatyny etmeýänini, şoň üçinem ony dardan asmaklygy buýranlygyny, emma wezir wekilleriniň onu öldürmediýänligini aýtdy. Soňam öwgedi nämedenni gowy boljagyny maslahat bermek sorady. Görogly, "Menden geňeş sorasaň tagsir, kişi oglunyň wepasy bolmaz diýlenler. Bir sagada goýmada derrew öldür" diýdi. Hünkaryň bu gep göwnüne jaý boldy. Ol mehmanyň atyna özüne başdan aýak serpa ýapmagy buýurdy. Görogly, "Haw tagsir, men bir arzym bar saňa." "Näme arzyň bar?" "Şu oglan men içim ýakandyr. Daryň teýnine atyma kakdyryp basdyryp içim sowatmaga maňa bir ruhsat ber." "Hädirbek Janly, sen bir diýeniňi iki aýtdyryp bolmaz. Bar, saňa ruhsat."
Görogly gıyratyň jylawyn dartyp öwede tarap gaýtdy. Ol gelşine gıyratyň toýnagy bilen gyltyraga da öwediň ýeňsesine degip geçdi. Öwed tiskinip gitdi. Oň gözi atyň altyn nalyna düşdi. Ol Allah janlarym, göröglagam geläýdim kädip pikir etdi. Soň öwed görögli agasyny ýatlap bir nama aýtdy. Ol sözüň gutaryndan soň görögli paçaň gaşyny gulluk diýip durberdi. Paça görögla garap, "Haw, häzir bek janly söwdeger. Oglan näme diýýär? Diline düşünýämiň?" Onna görögli, "Ha, elbetde düşünýän." Ol görögli agasyny ýatlap periýad edýär diýdi. "Haw, häzir bek janly söwdeger. Oň agasynyň namasyndan bir de iki de bilýän namaň ýokmy sen? Eger bar bolsa, birini ikisini biri de aýdyp ber. Belki agasynyň namasyndan eşden soň oglan wagty hoş bolup bize hyzmat eder." "Ýagşy bolar tagsir" diýip 5 kelime söz aýtdy. Görögliň namasyny eşden öwüz hyzmata beýlede dursun gaýtam hapa boldy. Paça görögliň ýene bir nama aýtmak sorady. Bu gezek görögli öwüze gowunluk berip bir nama aýtdy. Bu namany eşden öwüz görögliň tanap ýerinden turup gulluk aýdyp oturuberdi. Muň gulluk aýdanyny gören paça özüne gulluk aýdýanlar diýen oý bilen "Pah, pah, pah, häzir bek janly söwdeger. Odalyndan gelip şu namany aýdan bolsaň oglan maňa eýýäm hyzmat ederdi. Häzir bek janly söwdeger oglandan sonra dolumy, eger hyzmat etse saraýy elteli." Görögli, "Haw tagsir. Eger menden çyndan maslahat soraýan bolsaň sora diýip durma. Derrew öldür şuny. Öldürseň sen 2 bähwidiň bar. O neçik bähwid? Bähwidi şo tagsir. Görögli öwediň bärdedigini eşitse bugün geler çapar. Erte geler çapar. Sana ýynjylyk bermez. Eger sen şunu şu ýerde öldürseň, görögli oň ölümleştäke bagyryny sowuk gere berip gan aglap ölür. Onsoň sen bu ýerde mundan, o ýerde de ondan diýnarsyň. Onsoň tagsir. Sen görögliň ýurdy bilen aramyz daş. Beri gelinçe aýlyk ýoldur diýip oýlanmagyn. Türkmenliň atlary 6 aýlyk ýoly 6 günne basýandyr diýdi. Paça, "Barın häzir bek janly bege dost gep üçin hazinadan 40 kalkan wer beriň" diýdi. 40 kalkan wer getirip berdiler. Görögli bu werleri horjuna gaplady da gulluk aýdyp durberdi. Soňra paça görögliň ýene bir nama aýtmak sorady. Görögli töweregine garasa, ýigitlerem daryň töweregine aýlanypdyrlar. Ol ýigitlerine garap öwedi boşatmagyň çäresini etmegi tapşyryp bir nama aýtdy. Bu namany eşden öwed "Agam meni boşatsa gerek" diýip oýlanyny da elini boşatmagyň aladasyny etdi. Ol "Elim boşadyň, çaý suw beriň" diýip gıýgyryp başlady. Mun eşden hünkar öwed hyzmat etmekçi bolýandyr diýip oýlanyp oňa çaý suw bermegi tapşyrdy. Soň bolsa ol öwede ýüzlenip özüne hyzmat etse saraýy eltjekdigini aýtdy. Öwed özüniň hyzmat etmejegini perde aýtdy. Hünkar näme alaj etjegini bilmedi. Ol ýene görögliň nama aýtmak sorady. Görögli ýigitleriniň taýýardyklaryny bilip, ödeňe galyp, gyljanyň desinden tutup, "Hay sen bir tagsir. Eýsem men sen kesanasyna tutan bagşyňmydym" diýip oňa tarap topully soňam, "Ine saňa nama" diýdi de hünkar eliniň tersi bilen kakyp goýberdi. Hünkar atdan agyp gaýtdy. Görögli oň atyny ýydyp daryň ýanyna geldi. Öwed çarasynlyk bilen ata böküp minni. 40 ýigit gurdy söwgeşi. Bular şu gidişine giýjeýlänler galadan çykdylar. Galada öwedi görmäge gelen halk zeyir zewran.
Her kim ağa insini gözleşip başagay, olaň içinden hünkaram zordan tapdylar. Padşah Mustapa'nın ýanyna çağırdy da, oň bilen 500 atlyny goşup, Göroglyň ýzynyň ugratdy. Bir haýukdan soň Göroglyň ýzynyň bir tozan göründi. Feresteler Mustapa goşundan has öňde ýeköz ýetip gelýär. Görogly oň ýekmeyek çykmakçy bolýanyny bilip, oň bilen ýekmeyek söwüşe çykdy. Bular esli wagt naýdalaşdylar. Gylşlaşdylar. Mustapa'nın güýji Göroglyň rüssem geldi. Ol Göroglyny atdan agdaryp basyp münni garnyň üstüne. Görogly şo wagt haýkyryp, "Hay şeýri Huda pirim, nerede bolsaň ýetiş" diýip gygyrdy. Şo wagt şeýri Huda pir gaýypdan gelip Mustapa'nın çekkesine bir çaldy. Mustapa'nın ısgyn mydary gidip hanjary elinden gaçdy. Ol gaçyp başlady. Görogly atyna atlanyp oň ýygynyň getdi. Rap bir söz aýtdy. Olam jogap berdi. Görogly oňa "Sen güýçli ekeniň batyr, merd ekeniň, sen aslyň nereden?" diýip sorady. Mustapa öýdüniň başyndan geçirenlerini gurrun berdi. Ol Ispahan ýurdunyna çopan eken. Güýçlükde oň öňüne düşen bolmandyr. Şoň üçin Ispahan ýurdunyň şahy ony hünkara sowgat hökmüne beripdir. Ol öz ýurduna gitmek üçin her hilegärlige ýüz ursa-da, padşah onu goýbermändir. Şoň üçin oňa gaýry Mustapa diýipdirler. Bular birek bilen dogan okuşup aýrylyşdylar. Mustapa ýygyna barýaka Şahsepit 500 atly bilen gabat geldi. Ol Mustapa'dan näme üçin gelýänini sorady. Mustapa bolan wakalary gurrun berdi. Şahsepit Mustapa ýygyna dolanmagy buyurdy. Mustapa oň diýen etmän öz ýoly bilen boluverdi. Şahsepit muňa gahar edip ýigitlerine Mustapa'ny hile bilen tutmagy buyurdy. Olar hile bilen Mustapa'ny tutdular we ýanlary bilen alyp Görogly lagyň ýygynyň goýup başladylar. Görogly lagy ara çaýyndan geçipdiler. Olar ýyllarinden atlydan gelýänini gördüler. Görogly köse, "Men öňürti geçip Şahsepit bilen bir sözleşeýin, nama aýdyp bereýin. Sizem oňa çenli ýugoşadan bar beriň" diýip çaýdan ýygyna geçdi. Ol Şahsepit, top şemhal atmaň goýdur. Sana 5 agys sözüm bar diňleseň. Şahsepit, aýdy ber sözüň bolsa. Men ýigitlem siziň atlylaryňyzy görüp gaçdylar. Diňe öwüz galdy. Ol meni taşlap gitmez. Meni allygyň, onu allygyň. Meňini gidere ýerim ýok. Ýöne men bir näçe hünärlem bardy. Şolary görkezäýsem diýýän. Näme hünärleň bar? Men aýdyjydym, sazanladym. İturşum bardy. Wellem şaha oýnum bardy. Şolary görkezäýsem diýýän. Gel howdaňlar, salyň çalyp ber, namaň aýdyp ber, oýunlaňam göreli. Görogly Şahsepitiň nökerlerini hatara durdup, olaň orta arasyndan atly geçip ika böldü de, ene bir wellem şahamyz boldy tagsir diýdi. Soňra Görogly ýigitler bilen İturşy oýuny görkezip, Şahsepitiň goşunyny paýhun etdiler. Görogly oňa "Şahsepit, wellem şahany öwrendiňmi? İturşymy gördüňmi?" diýdi. "Gördüm Görogly. Gören bolsaň galan ömrüňe hünkara hyzmat etmeseň, ejide ganymlyk etmejekdiňe and içseň, men seni goýbereýin" diýdi. Şahsepit and içdi. Ol ähli goşunyndan aýrylyp, täk özü ýygyna gaçyp gitdi. Görogly ýigitleri bilen öwüljany alyp, Çar dağlı Çanlybiyle sagaman geldi. Ol bir ýerde Çar dağlı Çanlybil ýyly bilen uly toý tomaşa edip, maksat muratlaryna ýetdiler. Mehriban çağalar, siz Görogly eposynyň öwüdiň halas edilşi şahasyndan dinlediňiz.